Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 17 oktyabr 2025-nji ýyl. Biraz aramyzda wagt düşüpdir, çykyş etmänide. Ýöne oňa türli sebäpleri bar. Şoň üçin başlarsyň. Esasy mesele yurtdaşlar şol dünýäde bolup geçýän wakalardan başlaýlyň. Ýene bir tarapdan Ýewropa birleşigi hem de NATO ýararlygy. Beýleki tarapdan Hytaý, Orsiýet, ýa-ni Demirgazy, Koreýa, Eýran. Ýene bular beýrek şomal garşy bolup durlar. Ortada ikodyň arasyna galan Ukraina halky. We bulara da hemmejigini häzir ştaýda kazylyk etjek bolýan ýa özüm kazy edip görkezýän Amerikan Birleşen Ştatlary takyry Amerikanyň prezidenti Donald Trump bolupdyr. Mesele näme de ýurtdaş? Mesele şuňky derwäs mesele diýip hasap edilýände Ukraina Amerikanyň harby ýaragyny mätäs bolupdyr. O näil harby ýarag? O bizim öňkü görýän uruşumyzdaky ýa bilýän zadymyzdaky awtomat ýa bir ýakyn aralyga atýan toplar ýa beýleki zatlar däl, uzak aralyga atýan modern raketalar. Şolaryň içinde de iň güýçlüsi, iň bir derege ýararlysy ýa Orsiýada amana getirip biljegi Tomahawk adly raketalar. Olur 2000 kilometrede, 3000 kilometrede uçup bilýärler. Demek Orsiýadyň tyýlaky, ýeňsedäki nefte bazalarynyň ýa harby bölümleriniň oka tutup biljek Ukraina tarapy. Eger de şol Tomahawk adly raketalar Amerika tarapyndan Ukraina berilse. Ýöne Ukrainada däl Trumpyň tapan hokkasy, men indi şu ýaragy Tomahawk ýa satýan. Muhtar Ýewropa birleşigine satýan ýa NATO ýararlygyny. Bularym alyp şol ýaragy öz erki bilen Ukraina tapşyrmaly. Ondan Orsiýetde näme pretensiýa bar bolsa, näme garşylyk bar bolsa, onu olar Trumpa däl, Amerika däl, Ýewropa bildirmeli ýa-da NATO ýararlygy. Ene şeýdip iki arada Trump özüni söwdegar edip görkezýär. Hem bulara ýarag satyp pul aljak, ondan ol ýaraglar nire uldan soňra siz özüňiz jogap bermeli. Bir ýerdenem özü hiç bir näme uçmagyň akkuşy ýaratip görkezmek söýleýär. Ene şolar ýaly çalışyrmy ýagdaýda menim garaşdym, bir hepde göreli bir zatlar bolarmy diýip. Ýogsa dün Vladimir Zelenski, ýani Ukrainanyň prezidenti Amerika tarap ýoly rowany bolmaly. Belki ýem şuň barandyr. Şo baranna şo taýda Trump bilen şol Tomahawk raketalary barada şertnama baglaşmaly, alara söz gelmeli. Muňa şo näile önem bilen näle umyt bilen gatkan döwletler ýa milletler garaşdy. Şu sapar Trump'a öz sözüne durardy. Ýöne olam bolmadygynyň ene dün habar berdiler. Trump eýam şu iki arada Zelenski barmaka Putin bilen janlaşyp şo bilen görüleşipdir. Soňra özü ýazan zadyny ýa aýdan zadyny diýýäni ýa dile getirýäni. Men Putin bilen görüleşdim, biz bir şolar ýaly alasy geläýmegimiz mümkin, bir önem bar diýen ýaly edip özüni görkezýär. Binädip düşünmeli bu zatlara yurtdaşlar. Onu näme üçin Zelenski Amerika barýa, eger şol ýarag berilmejek bolsa, ýa o görgülýän ýene mirgezek ýüzüni darap, maskara edip, ýüzüni uratjak bolýarlarmy? Gara oýun kän ýeňsede tutýan garsan ne edilýän oýunlar kän ýöne. Şol oýunlardan enne Ukraina halkyna ýa milletine näme kömek bor, bunu bir önem bilen plan zatyp aýtmak mümkinçiligi ýok. Ýöne ýeke bir zat bar, Ýewropa birleşigi bir köwlükde karar kabul etdiler.
O şol Birleşik giren ähli döwletler 16sy. Ve dolu Ukraina'nın arkasından şuna näme kömek gerek bolsa, harby taýdanam, maddi material taýdanam, elin gölün kömegimiz etmekçi edersip öz aralaryny ılalaşyp geldiler. Hemmeti de 16 döwlet. Galan näme boljak entek belliden. Ýöne indi Ýewropa Birleşigi, NATO ýararlygy gün geçtikçe Amerikadan daşlaşýar diýip aýtsak ýalňyşmasak gerek. Sebäp bir näçe 9 ay bolup onuň içine girdi Trump'ın häkimet başyna geleli. Başda beren wadatyny men şu uruşy 24 sagatyň içinde tamamlarnydy. 9 ay geçti. Şu neçelintek tamamlanan zat yok. Bir aýdýan zady Trump'ın her hepde aýyny Ukraina tarapyndan şunça müň adam öldü, Orsiýa tarapyndan şunça müň adam öldü. Men şolara gynanýan, uruşy saklamaly, bar gurrumy şundan ibaret, ýöne şonu saklamak üçin belli bir derejede hereket etmeli de. Ýöne hereket ýok gynansa mena göremek dogrusyny aýtsam, başy ynam bildirýän ýa bir tama edýän, umyd edýän adamlarym, döwletlerim, ýolbaşçylarym bardyr elbetde. Ýöne ene şuň kugun, ene 5-nji gün Niderlandkin barmadygym bolsa ýene bir sagatdan barar Amerika onuň netijesini bilen oturýar. Ya ýene de Putin'a 2 hepde ya ýarym ay, 1 ay, 50 gün wagt bereli, oňa çelli ılalaşyga gelerdi. Oňa çelli Ukrainanyň halkyny deň ýardan gyryp oturjak, gece güni bombalap durlar. Diňe harbalarda gynançly ýeri we Orsiýet diňe şu mahal esasan şu grajdan obyektlerini, ya ýaşaýyş jaýlaryny, ya grajdan strukturalaryny bombalýar. Ondan şol Ukrainanyň öňüňde gyslar. Ýokuşyň güni ýanky ysykly, ýylysy goýmak üçin şol elektr stansiýalary ýa şol ýadymeler bombalapdyr. Oňa jogap edip Ukraina tarapy ozor diňe şolaryň neft bazalaryny bombalanmalsa bilaňam şol ýyllardy sistemasynyň bombalajagy benzeýär. Bularda Ukrainalarda dron bar, ullanmagy. Ştaýda bir zat bellep geçmeli ýurtdaşlar. Orsiýadan gorkýan meselesi Ukraina tarapynyň egerde şol Tomahawk ýaraglary, ýa raketalary Ukraina berilse, Ukraina şeýle dip atlandy. Hapy atom ýaragyny döretmäge ýa işläp çykarmagy okyply. Hapy atom ýaragy diýmek näme ýa bomba, näme anlady? Ol bir ya 2 ya 5 ya 10 sanagyny gildiň ýagdaýda ýerin astyny başga bir ýerde her ýerden bir bölegini ýynap satyp şonu bir raket edip düşmanyň üstüne uğradylýan bomba hapy bomba diýilýär. Arasa bomba bolany ene bilýär, ene şu Ukrainada mesela ýadro ýaragy bar, olar şonu öndürýär. Ol näçe öndürýär, haçan öndürýär, ol öz işleri ýöne şolarda dünyada ikrar edilen ýanky ýaragy, atom ýaragy şol döwletde bar. Demek Ukraina atom ýaragly döwlet diýip hasap edildi. Emma şu maha olarda ýarag ýokdy atom. Sebäp olaň emma ýaraglaryny, ýadro ýaraglaryny ol 1994-nji ýylda Budapest memorandum diýip Amerika, Angliýa, Orsiýet üçesi Ukrainanyň elinden aldylar hem ýaragyny, ýadro ýaragyny, atom ýaragyny Orsiýada geçirdiler. Indi şol Orsiýada şol alınan ýarag bilen haýbat atdy. Ukrainanyň üstüne de bütün Ýewropanyň üstüne. Gerek bolsa Amerikada haýbat atdy. Bizde ýadro ýaragy bar, atomly bomba bar, gerek bolsa şu gyzyl knopkany basar bol dünýä döňdürlerdi. Ha bolýar, basýan bolsa bassyn, bize 3 ýyl ýarym garaşyp otur. Ol diňe emmi adam gorkuzmak üçin oýnalýan oýun. Putin'e de jan gerekdir, töweregine akilere de. Ondan
Olun emmesi yapçası Xitay bilen İran ya aýdyly Demirgazy Koreýa jan gerekler Putin knopkan bassa olaram asmana uçup gitjekdi. Ýadro ýaragy bolsa, uruşy bolsa atomly bombadan aman aljak adam ýok. Goý edýän bolsa etsin ýöne dünýä inni iki bölüni dip men näçe gede gaýtalap aýdyp otyryn size ýurtdaşlar inni kara güýçler bir tarapda, ak güýçler başga tarapda inni bir sivilizasiýa bir ösen döwründe adam şekilli ýaşajak milletler, döwletler bir tarapda ýok, ýene-de şol orta asyr durmuşyna halklaryny iteklep özler şah boljak, sultan boljak, padşah boljak, çar boljak, firavon boljak döwletler başga bir tarapda. Ene şolan haýsy ýeňer wagt görkezler. Ene şol bombany näme diýme raketany bermekden Trump gorkýarmy, çekinýärmi? Ya Orsiýet düýbünden şol kabul eden. Näme üçin? Şol raketa ýanky ýaderni zaryat diýilýär, şol ýanky atomly bombaň ýemesini dakyp uçurup bolýar. Orsiýet tarap. Ene ondan şol emma ýadro ýaragy bolýar ýanky tamagaw. Orsiýet şondan gorkýar. Olar bilýär Ukraina halkynyň şu ýaragy ýasama okypdyr. Adalatyň hatyratyny bellap geçmeli bir zat şol SSR döwründe ýasalan harby ýaraglar bar. Atomly bombalar, strategik ýanky ýaraglar, strategik aviasiýa şol atomly bombany göterip ol stratosferadan uçup bilýän samolyotlar şu mahal Orsiýetde de şol köpesini 90 göterimden owragyny ýasan inženerler, ýa alimler, ýa fizikler milleti Ukraina. Ene şeýle hakykat. Onun için olam özleri belki ölüp gidenen bardır. O eserikler berýän ganimet wagtym geçdi. Ýöne olan okuwçylary bar, olan çağalary bar, olan goýup giden ýazgylary bar, çyzgylary bar. Şoň esasynda Ukraina gerek bolsa bir ýyl aňyr getse 2 ýylyň içinde doly ýadro ýaragly döwlete urulyp bilýär. Ýöne şoňa may berenat Orsiýet şu gece güni depesinden goýup otyr, ähli şol Iranyň alan şahyatlarynyň bu ýanky Demirgazy Koreýadan getirenler ýaraglarynyň Xitay näme kömek edýär, ýer astyndan ýa suw astyndan, saman astyndan suw goýup. Şolaryň hemmesini Orsiýet ene ýarag edip Ukraina halkynyň depesinden döküp durýar, goýup dur, ýa ýagdyryp dur. Şoň üçin dünýädäki ýagdaý bugün mesleçe çylşyrymlaşyp barýar. Inni Ýewropa Birleşigi ýa NATO ýaralygyny giren döwletler aýtdy. Biz Orsiýada bir gaýtawl berer. Eger inni ýene-de bizim howa giňişligimiz bolýan bolsa öz samolyotlaryny uçurup provokasiýa edip ýa öz gämilerini neutral suwa salyp getirip bizim serhetlerimiziň ýakasyna ulanýan bolsalar ýa haýbat atsalar, onda biz onu şol duran ýerine urup ýykarsy ýa-da gark edersi diýip aýtdylar. Ondan diýmek şo birinji samolyota urulup ýykylýany çelli ýa-da birinji gark edilýän gäme çelli parahatçylyk bar. Bolandan soň Orsiýadan özüne bahana tapşyk, anan bizim beýguna samolyotymyz ýa gämemiz NATO ýaraly urup ýykdy. Indi bilen bulan üstüne çözükdi. Ene bulara bahana. Sebäp ikinji jahan uruşy ýurtdaşlar bilmeýän bolsaň bir ilçiniň öldürilmegi bilen ene dünýäde ene ikinji jahan uruşy tutaşdy. Oňa da gör 50 milliony golay adam öldü. Ene bir adamyň janyny kassedilip öldürileni üçin dünýäde uruş turup 50 million adamyň ömrü kesildi. O näçe ýurtlar, şäherler tekirlerini düzlenli, ýumrully o barada görünem ýok. Innem şu ýagdaýa gelip durdy. Gaty çylşyrymly bärde plan zat diýip bolar ýa bolmaz diýip ýa-da Allah tapşyryp bu işleri çözüp bolmaýar diňe diplomatiýaň üstü bilen hem de şol Orsiýety mezur etmekliň üstü bilen
parahatçılığı dikeldik bolar. Başlısı yok. O arada da hana bilermellen köp saydı otur. İrde işte biz inni orsiyet bilen dikleşmeli. Ya olur. Goşun akıdar şol 91-nji ýylyň serheden eşelli Ukrainadan çykaryldy. Ýoksa onu orsiyet bilen uruşmaly bolup bizim üstümizde çocuk bolup durýar. Ýa provokasiýa edip berdi. Şular ýaly pikirleri ana aýan açyk aýdyp oturlar Ýewropa döwletleriniň liderleri. Ana şeýle ýagdaýlar ýurtdaşlar dünýäde bolup geçen siýasat şeýlere şoň içinde alyp terediýas bolup bizim döwletimiz nerede? On pozisiýasy nämeden ibaret? Eger bir ýerde ýa-ni gaýdaýly türki döwletleriň bileşigi barmy, ýygnanşygy barmy, ýa-şo taýda olar özara goranmak barada, bilelikde goranmak barada özara pikir alýan ýerine Türkmen tarapy baranak. Şol ýene-de bir taraplyk sırtynda giýilgen ýaly. O näme bir taraplyk? Kimden bir tarapdan? Erti üstüne owan sanaky ýa-ni kellesi selleler çolsa sen kimden hara isleje? Kimden kömek etjek? Hiç kim. Zaten bilen işine gatışmasan, bilen o ýa-ni ýaralanşygyny goşandygyny goşmasan, Özbegistan, hana Kazakistan, dron goşullaryny döredip berer ýurtdaşlar. Men öňkü harby hökmüne näde? Biz orta asyrda galyk. Şeýleňmi? Şol aýdel meselem şol awtomatly uruşulýan döwürde biz Türkmenistan gözeňine getirsek, biz şo taýda elimiz daş paltaly ýa ay paltaly ylgap beren o ýarym ýalaňaç millet jüngüledi. Şonu gözeňine getirin, biz häzirki zamany edil şeýle. Şumahar gelmesin, bolmasın ýöne üstümize ýagy dökülse, ýurdy, watany, halky gorajak goşun ýok bize. Bir döwürden mälim zatlar aýdyp gelýär. 20 ýyl boldy. Bizde harby doktrina ýok. Bizde uruşy gören, ýa uruşy bilýän, ýa uruşy öwrenýän harby serkerdeler ýok. Ol gün nogdypmy, gün batdypmy, Goranmak minister edip koydum. Onun o hocalyk institutunu gutarıp gelen. Ol buğdayım, paxtanım, ekmelsin bilmeyen adam ne edip bir harbi doktrinadan baş çıkaracak? Yok da bizde. O bar o parattan geçiriyen bir batalyon ağlaca, muğlaca ayaklarını tarpırladıp duran kurcuk gali, eşik geydirilen, eskerler. Şolun üstüne 5 tane drone gelse birin kalmıyor. 10 tane motosikl görkedi ýalar, aýyny bizim goşulmady. O sen motosikliň näme bu 20-nji asyryň strategiýasyny? Hiç da. Ana Ukrainadaky uruş görkezip dur. Döwür inni adam ömür bilen däle, eli bilen däle adamyň aňy bilen uruş ýöredilýär, ýeňiş gazanylýar. Ana Ukrainler tüweleme özlerini çıkırıp başladılar. Dürlü tipdaki dronları. Inni ura deyip toplayan adam yok olan üstüne. Depesine seyredip ılgıyalar. Depemizden drone gelemesini. Hani billahi drone koşulur Türkmenine. Hani korunuz. Hiç tat yok. Inni beydiymek yurdum. Hani kim alsa şol altını orta taşlandığından da diye. Bizim toprağımızın aşağına olsa 52 trilyon dolar yeti. Yine ona da göz gızdıryan devletler, milletler, yani mafya toparlarımı, kurumalarımı yengseden siyaset yönetiyenlerimi maşenlikle dürlü sortu var. Bizim devletimizin, yurdumuzun baylığı hani kim alsa şol alsa bana değmesen böyle yapıp oturdular, oturtmaya dikme garantkalardan var. Bizde garanti yok, konstitusiyon garanti değil yani diyor ya kepili. Bizde garanti var, şol kapsum edilir, yemedi. Bakçalarda koyuluyor ya, şu uçkumur gelip çokçalamasın, kavun arpadı deyip. Garanti. Ne atalı oğlan 2 tane garanti. Bilen deme gelip gidip duran diri ceset. Bunlarda ne söz var, ne leviz var, ne akıl var, ne akılla kulagasyan bunlarda.
Gulluk var. Ya. Ne? Sonuçta Türkmenistan şu mahal kim alsa eline. Bularım kaçıp gitmeye tayyar. Ataloğun sebep iyeceğini, iyidi alacağını anlılar. Olup krediye ahli tohum tiyicimi çıkardık. O da Avrupa çıkarıyordu. Eni korkuyorlar Avrupa'dan eni iyidine kaytaracaklar ya suud edecekler sotaydı. Amerika'da çıkarıp başladı. Türkmenistan'ın sota ağlı yolu bilen ya bir kanun yolu bilen baran adamlar. Qalanım çıkarırlar. Onun için olur ene şu mahal sonki 4-5 yılın içinde torz edip mesken tutunayan ya mekan tutunayan yeri ene Arap Emiratları, Dubai ene şular yali yerde. Yani olurum o yerde işte sota bir kanun akıdilen baylık için şol adamlardan jogap toraman var ya da şol adamları iyidini oğurluk eden yurdunu yani Türkmenistan'a tavsırmalı var. Yurt hadirine ütköşüklük bolup täze Türkmenistan gurulanna parlamentin kararı bilen yurdun premier ministri şonu talap eder Interpol'un üstü bilen. Olan hem gitcek yeri yok. Ýöne bu zatlaryň hemmejigi wagt talap edýär. Halkymyzyň inni maňa gelýän habarlara görä çekip çıdardan geçti. Şu mahal bir üýşüp duran gowru samany otuçyp çakdyň hemmejig tutuşup gitjek. Eni şol uçsuna garaşy botemel. Şu mal bir ýerde uçgun dörete galanyn guwa aýagy üstüne galjak halkyň. Ondan şo taýda hawas döremezligi üçin şo taýda alynarlynky her bir adam o geçen 34 ýylly bilen aralmaly adam adal. Bulara kaseden janyna my, maşgalasyna my kaseden o cinayetkarlar var, egni pagorly, pagonsuz hökümetde o taýda, bu taýda işler. Şularyň hemmejigini damagyny tersine çarar Türkmen köçe çykandan soň. Ýöne derece soňa ýetmäkä, biz şol oğurluklary döredin, hakimiyeti yerli, hakimiyeti yerini özlerine de geçirin, täze saýlawlar geçip, täze hökümet ya hakimiyet saýlanýança, siz şo taýda ýanky parahatçılığı iýmitalalygy öpçün etmeli. Yo onsuzam bar ol öpçün etmek, serheti goramak, ýurdu goramak, oňa adam adal, olur kim nahili adamlar ya guramalar men onu aýdyp oturmaýyn bärde. Bar ýöne grazdan durmuşyny, günnelik durmuşdy. Şu saýlawlary mesalan terde geçirmek üçin bize yerine hereket edýän oğurluklar ya düzümler ya guramalar gerek. Şolar bolmasa onu halk nämesin? Şu günkü iýip otururlara ene halk özü olaryň çäresini görür. Ýöne şulam günalyň oduny beýguna da ýanar diýilen bir söz bar türkmende. Ondan bula biz bir şuňa halk men bilýän ozal urşa gatnaşan adam ya tarihten ýaşulymyzyň aýdaryny bilýän. Bir elini gany bulandan soň türkmen aňsat öýüne girme ta ahmyryny çykarýança. Ine şu zat bize gerek gel. Belli bir derejedäki cinayetkarlar elbet onu kanunen cezalandyryr. Onu adamların bize yetirmänin cezasyny berer bir toparny. Ýöne şunu köpçüliklerin gyrgynçylygy getirmeklik gerek däl diýip aýtjak bolýan. Şo öňüni almak üçin bizim oğurluklarymız derwaýsa. Şunu bilip goýun. Ol atasy günäkär bolsa on aýdyl bir masala on aýaly ýa çağalaryň günäsi nämeden ibaret? Olur hökümet işini işlerler. Diýmek, olaň janyna kastetmek bolmaýar. Emma şu mahal gözganyň olan janyat duran türkmen köçe çykandan soň şular fiýlarmy, fiýlamazmy? Onuň ola diýjek halkda da tutaryk bar da diýmek. Hani bizim çağalymyz ne güne sarly şolar, özüninkini pülpülletip ýaşamak üçin. Näme üçin olar eldiýet çekmeli ýa jebir çekmeliler? Ondan biz näme jogap bereli? Haýdy. Olar bolsa şol hiç açan iyidine garanjaklaman, öňünde näme garaşýanyny görmän, bir günüm hoş günüm diýip tapyp ölerini şol halkyň elinden gaňry baryp öz hortumuna urup otyrlar. 34 ýyl bar. Yani olaňym köpsini iýeni nesip eden hökümet bular mal bakany ýa semredýärde soň elinden hem alyp özüne ana odan nepeden ýa başga bir ýerden çykarýar.
Ine bizim halkımızın tragediyası şu taýda inni dünýädäki şu bolup duran zatlary görüp hökmen bir topgunyň turjagy görünüpdi. Şol sanyň merkezi adiýedir. O taýdaky şol bäş döwletiň hemmejiginiň ýol başlasy oturtma. Näme diýýärdi? Ýol başy diýip dilmen marama ýöne olan hemmejigi şolar ýaly Kremlden bellenen o satlyklar. Birisinem şol men halk gollady, men halka daýanýan, men Kreml menem gorkamak Putin'den diýip bir çykyş etsinmi? Gaýraty bar bolsa. Ine men öz başlyk döwletiň halkyň saýlan öz başlyk prezidenti biz öz başlyk siýasatymyz ýöredýär, biz öz ýolumyz, öz güzeranymy hiç kim işine de gatyrşanda bizim işimizde hiç kim durmuşymyzda gatyrşmasyn. Ine men şu taýda konstitusiýan garantiýa kepil hökmüne durnup bir adyny ýekese çykdymy 34 ýyl ýok. Ya bulan hemmesi Kremlden bellenen oturtma serdarlar. Onun için dürlü senaryo tayyar bolmaly. Bize şu bahbitlesi diýýärdiň halkymyza geleceğimiz üçin şu mahal şol Ukrainadaky uruş, şol Ukrain halkynyň peýdasyna çözülse, diýmek awtomatik şertde soňra şol ýelgin, şol düzgün, şol tertip bizim döwletlerimize de gelir. Merkezi döwletlerine. Bir tarapdan Ukraina, ikinci tarapdan bizim 30 ýyldan gowrak görüň edilýärdi, dürli forumlarda, dürli terde, dürli döwletlerde ýa dürli ýol başçylaryň adynyň çykkan sözler bar. Bizne ýanky türki döwletleri ýa milletler birikmeli Turana. 6-7 döwletiň ady tutulýar. Ýöne şolaryň hiç birisinde de şuň menki bolsun real demokratiýa ýok. O merkezi demokratiýa diýilen ýok. Bizim şol hemmemizin bir ýüze tutup duran döwletimiz bar ýanky. Bize görelle bolmaly ýa bolsun ýa bar diýip duranmy diýmeýdi. Türkiýe Respublikasy. Ol hem o beýleki ýanky diktatorlary edýäniň boluna dinnem üçin öz halkyna eziýet berýän, görgü, jebir, jepa çekdirýän aýdyp bilen. Näme üçin Türkiýe Türkmenistanyň garajdalaryny ozor wiza ýok, sen wizaly gelmeli, aňyr kılan haýyşyny kanagatlandyrýar. Sen iki döwlet bir millet diýýärdiňiz. O näme üçin o bir milleti sen indi garaj saçlayan hökmen sen wizaly gelmeli. Şoň aňyrsyny näme ýatany Türkiýanyň döwlet ýolbaşçylary görenäpmi? Ýa bilenäpmi? Aňyrsy bilen bilýärdi. Diýmek, olary halkdan şol diktator has ýakyn. Diktatordan her türlü ýol bilen Türkmenistanyň baýlygyny arzanmy, mugutmy çykaryp bilýär. Halkda näme alsyn? Halkyň eline goluny kızynjyrynyň maşyp alary zat ýok. Türkleri işläp bererleri, indi bolýa demokratik döwlet sen, indi bular seni işläp berýär Türkiýede. Hany bulara pensiýony garantiýa barmy? Kepil barmy şol adamlar garranyňa tapdanýan Türk hökümeti şolary 5 saý tölermi? Ýok, ýok, ýene mergedek ýok. Onsoň bir 21-nji asyryň gulçylygy däle näme? Hany aýdy. Bu gulçylyk däle eýse näme? Onsoň şu terzde olar üýşürip aýyna biz baýdagyny döretdik, bu ustawyny kabul etdik diýen halklar şonu gollaýarmy? Ýok. Halklaryň Turan birligi diýen ol düýbünden başga da ol halkyň depesinde oturan adamdan görýän zady däl. Hakyky birleşip, şu özüni ýol başçy diýip, ýanky Kremliň oturdallary bar ýa öz döwletleriniň nähilem bolsa bir ýoldan gelip, şu kürsüden ýapyşyp oturarlar. Bir gara çekilen güni, şonda hakyky hereket ýa bileleşik başlanır. Ýöne şoň boljagyny menne dogry ynanmar. Bizde başga ýol ýok birleşmekden başga.
Biz indi türkü dilletler kökümüz bir, dilimiz bir, dinimizden bir dip aýdaýl. Men milyonlarça, milliardlarça ynanýan adamy dini dil ýetiremek ýöne şonu, şol dini ullanýan haramzadaly bar. Ine men şolar üçin aýdýan hemme zady. Diliniň ujuny dini sena getirip ýeňseden hem şeytanyň işine edip otururlar bar. Hakyky şeytanlar. Ondan ola bilen bizim ýolumyz bir bolup bilermi? Ya dinimiz ýok elbetde. Ine şolar ýaly çatyrykda dur şu türkmen halky. Bilýärler öňümizde ýagtylyk diňe öz hereketimiz bilen boljagyny amal ediljek. Ýöne şonu başga bir esirmen bir garada duray, şolar ýurdu alandan soň ondan menem baraýarna ýa menem goşulaýarna diýip ýa şol türkmeniň kümsük häsiýeti bar diýip aýdýar. Ine köpüsi şoňa garaşyp otylar. Başla. Ine şeýle ýurtdaşlar. Şoň üçin ýurdun içindäki ýagdaý çekip sydardan has beter. Maňa bundan nasy habar gelipdi. Men muň haýsy birini aýdaýyn size. Onun üçin şu mahal bizde yetişip oturan ýaşlarymyz bar. Gurju mejlisi, Milli Halat Komitetde ýurdun içindäki şu günnelik bolup duran meseleleri, kynçylyklary, jenaýatlary şolar öz dili bilen, öz görüşi bilen, öz bilişi bilen, öz düşünşi bilen aýdyp dursa has netijeli boljak. Sebäp ol adamyň her biri Türkmenistanyň dörli künjünden, dörli welaýatynyň, dörli etrabyndan ýygnanan ýigitler gyýy gelirler. Indi ertesi gün ýurda baranyna ýurdu dolandyrmaly şolar bizden. Şu ýaşlar dolandyrmaly. Şoň üçin goý şu ýurdun içindäki günnelik problemany görmek, bilmek, çözgüden tapmak ine şolaň boýnuna düşýär. Halkyň öňüne çykyp düşünürseler öz pozisiýasyny. Şonam edip otylar. Ine meni begenleri ýan zat şol. Şoň üçin men günne nasy öňküýär çykysam edemek, sebäp ýaşlara ýol bermeli. Goý olar sizin halkyň öňüne çykyp öz düşünjesini beýan etsinler. Öz öňde görýän täze Türkmenistan beýan etsinler. Düşünürseler. Sizin baha berin. Şol adamlaryň aýdýany durmuşda orun tapyp bilermi, bilmezmi? Tapsa nähil bor? Şol adamlar biz gollamalymy ýa gollamaly dälmi? Belki erte bir bilen parlamente gidecekdir, deputatly dalaş etjekdir. Ýene bir hökümetde işlejekdir. O biz niýasyň ýa-da Gurban Ulyň edişýärine men şunu goýdum, belledim, 6 aýdan soň aýyrdym, işini başaranat diýip. O zatlaryny bolmaz. Şoň üçin şu mahallan görüm adamlaryň diýen sözüni, edýän hereketini, gözüňi tutýan maksadyny, akylyny, paýgasyny ýurtdaşlar siz baha bermeli. Ene şoň üçin o seýregrägim çykyş edýän bolsak başlarsyňyz, ýöne ýol ýaşlanky. Gerek gerine hökmen aýdarsa öz sözümizi diýersem, ýaşul maslahatyny berer. Ondan gaçan adam ýok. Ýöne şu mahal şu dünýädäki bolup geçen wakalar ahyr soň bir çeti gelip taýagyň bir uju gelip degişýär, gelip bizim Türkmenistanymyzda degişli boljak ýa degijek. Şoň üçin şu zatlary men size dünýä meşhurny bolup geçen wakalar bilen tanyş ederim. Soňra ertesi gün özümizde işleşmäge, ýaşaşmagy ýa sowdan satyk näme gatnaşyk etmäge gerek bolan döwletleri şuun kuunun görür ýaly, biler ýaly terzide düşündirmek üçin aýdyp otdy. Biz erte Türkmenistan kim bilen gatnaşyk etmeli, haýsy döwletler bilen, haýsy milletler bilen. Şuun meselem şu Ukraina halky söwüşip uruşup otyrdy. Öz garaşdyrlygy üçin, territorial bütünligi üçin. Şonu biz özümizden nusga edip almaly. Eger biz öz watanymyzy, öz ýurdumyzy goramasak, goramajak bolsak, onda ol ýurt ýok, watanam ýok. Her bir döwletde, bir ýurtda sergezan ýa sepil bolup öňe öler gidersiňiz. Ýa gölüp gidip otyr. Ana gördüler. Ýaşyl bar ana Türkiýede. Kimsizlikle mazarlary ýatyr. Näme olur? Halkyň oglugy ýermi? Ana ola bardy, ala dediýär döwlet ýa hökümet. Ýok. Diýmek galangyzym şo günne. Şoň üçin men şu taýda uzaga gitmäň tamamlaýyn ýurtdaşlar. Eger bir oňyn habar bolsa, Trump näme diýär şuny görelim. Ondan bolmasa sonra netijesini size ýetirir bir hepde.
Sağ olun, sağ oturun, hemmäňiziň öňünde saglyk ýurtdaşlar.